birbirimize salamlaş başlasan. Kamera Sen onunla salamlaş, benim onunla salamlaş. Bugün Ali Murat hem de Abdi Samet bizim birinci dostsuz görüş atlı gepleşigimiz diýsegem bolýarmy? Şoňa myhman bolup geldiler. Biz bu gepleşikde näme ederiz? Bir-birimize dostsuz başga näme diýip bolýar? TikTokda dostsuz diýip esasen kän ýazylar. Şolar ýaly gülkünç degişmejikler aýdyp bir-birimizi güldürjek bolarys. Iň soňunda da kim kän gülse, şolary Abi iş näde bolşmaz, bolmaly. Abi iş näde bolmaly? Tamam. Короче, Bular kim? Arkadaşlar. Ali Murat sen öňrek gelaýdyň hocam Murat tutdy. Senin taýdyrda Şoň üçin aýakda durma. Direkt gelemata. Bir rakkelemä soň ştada. Bäde turardyň. Hakyky. Yine de o YouTube çektirsen. Siz YouTube'a var yaz. Onu bölüklep kesiştirip TikTok'a, LinkedIn'e, Link'e, Imo, Line'a, Edron çekýärmi? Klasına çenini gidip bilersin. Ma bahaçan. Ona da nesip bolsa. Myhman, birinji başlaýsyn, bilen sen başla başyny. Bollugyna gülmejek bolar. Eneden soň näme gelýär? Eneden soň näme gelýär? Näme? Sanaty. Ben biraz ýoşurakdan girjek. Gamgyn kofýa näme diýdi? Gamgyn kofýa näme diýilýär? Näme diýilýär? Depresso. Olar güllüler ikisem çıktı. Inni gülmeyen gerçek yiğitler geldi. Turup diýärmi? Короче, Vin Diesel'in yok. Vin Diesel'in operatorunun adı näme? Benzin çıkmı? Ne mi? Ventilator. Ne mi? Dur gımırttı mı? En hardcore'dan yeleyim. Sapakta ağzına can kaklan yani hiç dımmayan guvanca Rus ilmolimi näme diýipdir? Başy adımdan çıktı ara. Guvanç diýip biri wa sapakta gürläp bizar edýär adam Rus il sapakta. Onuň Rus ilmolim şoňa bir zat diýär. Kıvanç. Yok. Yana Kıvanç mı? Kıvanç Malçı. Lazım. Kuvunç malçy. Hawa ýa-ni gowy. Normal. Fora verilen çıra näme diýilýär? Näme diýdi? Svetofor. Hala. Gülüp bilerdim aslında. Ona gerek. Beş adamlık set burger bilen TikToker'ın arasında tapawut näme? Beş adamlyk set burger bilen TikToker'ın arasında tapawut näme? näme? Beş adamlyk set burger bir maşgalan garynda doýurup bilýär. Gülmedin ha? Ja. Öyle gülme. Haýsy otota ýok. Haydi. Toyota. Gülecek ya oturacak. Yola düzdüm diyen var. Maşinler dedi. Maşin plakatları da dedi. Ay ya da yolla gel otur. Kadın O sanatı Toyota. Aşgabat mol bir karar arkaç üçüsünü goşsaň näme bolýar? Aşgabat mol bir karar arkaça. Ja. Üçüne oşsaň näme bolýar? Studio mu? Yok. No обычно. Я kimse tayda video çekdim. Trimol. Trimo. Malla olur. Normal. Men mi sen mi? Wait. Sen? Dinleýän? Trak mı? Dinle.
Batly gelýän traktoryň ady näme? Badavat mı ne? Batyr. Ha, Batır. Oturdu ama ya traktör mü? 5 manat bilen karatistin näme tapady wa? 5 manat bilen karatistin näme tapady wa? Ha. İkisen bölüp. Oğlum koyuyor o da 5 manat içine depen o. Nereden seninle sponsor aldın mı? Ha, hawa. Munyň bar esasen tagamlaryny gatýyp gördüm ben. Ananla benim tağımını varlak görün. Barla. Ýöne bara hem ýerde tapylan bu bilýän. Boysana. Hmm. Şu değil yani. Ha? Şo. Adyna ýazylgan bu kopsy. Tak. Täze illa bede üçin haýsy agajarlyk, Gaýsy. arçalyk. Böyle. Arçalyk. Karlyň maşinanyňky biz parýadyga näme diýilýär? Karlyň Maşinanyňky biz parýadyga näme diýilýär? näme diýilýär? Sapayal maşini. Mini var bak. Aýdan. Aýdan. Bardachok. Benim diýerim durdu barda näme? Alama koşuş. Waleyküm selam sen birinji gezek. Gymyrlayan ışığa näme diýilýär? Näme diýilýär? Bir sita farklı tutsun dedi. Yok. Gymyrlayan şo näme diýilýär? Näme? Gyýşyk. Kıyışık değil. Senem gülüp çıkaraýyn näme gaýş? Mortal Kombat'ta benzin bilen salyarka uruşýar. Ve salyarka utýar. Yüzüne näme diýip berdi ekran? Salarkati. Vin Diesel. Vin Diesel. Rumynya bilen spiçkany goşsaň näme bolýar? Näme öyle? Ruçka. Bu ara bu modada da üçün söylenen başından bana iyileştirdim. Sonyalyk däme? Ben şey taýinladım baba. Bruce Lee'nin vegan erkek doğanının adı näme? Vegan? Vegan. Vegan. Vegan ne? Türkçeden de vegan. Ha. O tiýen doğanyň ady. Ha. Bruce Lee. Brokoli. Gülkünç. Normal. Normal. Ya gidelim. Haýsy maşgala agzasy bilen kafeye gitsen şoňy ýaptyryp bolýar. Haýsy maşgala agzasy bilen gitsen kafede şol ýaptyryp bolýar. Ha. Hay. Ataň bilen. Sen näme diýip bolýar? Atam özüň töle. Gary ötmekler. Özüň tanymlaýar. Dünyada iň owadan gülüň ady näme? Birinin buyursun adı geliyor mu? Değil mi? Gülçınar. Yerine ne derdi yerine? Çık. Katı olmasın yönü. Kaday kardeşime kan gerek olup durmuşlar. Ondan sonra haysi kan grupa gerek. Haysi? Tergan.
Sağ tarapdan yürüyen ata näme diýilýär? Buyurun bilmedin. Sağır olat mı ne mi? Ne mi değil? Sagat. Aydara bu yanlış. Sağlarım basılıyor. Tamam, başlayalım bunu. O kawaysam bolam. Tamam, o kawatyrsa. Ağzını ahar iyip, oňam ağzılıgyna çydaman peşäp giden adam nirden ılgady? Nerede? Peşehot. Bizi hot. Eşe, Oy. Iň agyryny berşäň üçin. İnsan şansyny utmak üçin. Böyle maşinini yitiren İspanyolca näme diýler? Näme diýilýär? Carlos. Aytdım adam şu gülkünçler. Ne de aytdım şu gülkünçler. Gülkünçe. Carlos. Gülmelere gelme. Böyle yapay da yap öçür. Dusuz görüşüň birinji bölümini tamamladyk. Birinji bölümde myhmanymyz Ali Murat hem de Awdy Samedowdy. O indiki bölümlerde kimler görmek isleýäňiz, onuň kommentarlarda belläň. Ondan başga da şuňa meňdeş bir kolunja şut golan bar. Aşagda kommentarlarda belläň, adyňyzy belläp çykendikilerde belki ulanarys. Hemmäňize sag bolun. Öçüräň boldy däl. Gyzyksyzak başlady. Nutella. Nutella.